Türkmenistanyň Günnäwür sebitlerine Amy derýanyň suwunyň joşmak howpuna garşy hüşgärlik ýagdaýy dowam edýär. Derýanyň Lewap polaýatynyň däne we etrawynyň gawakly obasynyň geçýän böleginde adatdan daşary ýagdaý saklanyp galýar. Sebitiň administrativ merkeziniň jemaat guruluklarynyň eşgärleri suw joşmalaryna garşy derýanyň kenaryny galdyrmak işlerine ýardam bermek üçin gawakly obasyny uradylýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji ýanwarda sebitde howsala ýagdaýynyň dowam edýändigini, häzirki wagtda esasy ünsüň Lewap polaýatynyň däne we etrawynyň gawakly obasyna gönükdirilýändigini habar berdiler. Bu ýagdaý gawakly obasyny derýanyň suwunyň kenardan agmygy bilen esaslandyrylýar. Amderýa gorawhanasynyň gawakly obasynyň çäklerini öz üçin alýan bölegini hem suw basypdyr. Amderýa gorawhanasynyň däne we darganaty we çärje we etraplaryna ýerleşen görelde gawakly we nargyz bölümleri 50.000 hektar turugy meýdan tutýar. Şu günler gawakylda Amy derýanyň kenaryny götürmek işlerine çekilýän jemaat gulunyň eşgärleri içi gum bilen doldurulan haltalar bilen kenary berkitmäge sinanşýanlyklaryny aýdýarlar. Mundan ozal geçen hepdeniň ahyrlaryna derýanyň kenaryny berkitmek işlerine agyr tehnikalar, ýüklöwler we tekerli ekskavatorlar çekildi. Ýöne suw basan ýerlerde tehnika netije görkezip bilmeýär diýip jemaat gulunyň eşgärleri aýdýarlar. Adatlyň habarçylary 23-nji ýanwarda 200-den gowrak eşgäriň ýürüýti awtobuslarda Türkmenabaş şäherinden gawakly obasyna iberlendigini habar berdiler. Ýöne awtobuslar suw basan sebitlere barp bilmeýär. Jemaat guluklarynyň eşgärleri 6 kilometr töweregi ýoly piýada geçmeli bolýarlar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň çeşmeleri 22-nji ýanwarda ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň vice-premierleriň diküçorda gawakly obasyna barıp adatdan daşary ýagdaý boýunça alınıp barýan işler bilen tanşanlyklaryny habar berýärler. Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky bir näçe hepdeniň dowamyny howanyň temperaturasy aşa sowady. Adatdan daşary sowuk howa derarly Amy derýada buzluklar emele geldi. Soňky bir näçe güniň dowamynda howanyň öňküsinden sehel maýlap başlamak bilen buzluklar eräp derýanyň akymynyň ugury bilen aşaklygyna süýşüp başlady. Derýanyň Kerki şäherinden Türkmenabaş şäherine geçýän ugury bilen bölünip gaýdan buz bölekleri Akawanyň aşaky hanasyna tarap süýşüp derýanyň Seydi şäheri bilen Darganata sebitine golaý aralykdaky ýeti öwrümine üýşüp başlady. Bu ýagdaý häkimetleri suw joşmalaryna garşy hüşgärlik derejesini ýokarlandyrmagy terdi. Amy derýanyň Merkezi Aziýadaky akabatynyň uğruna adatça bahar aýlaryna wagtyl-wagtyl iri suw joşmalary hasap alınýar. Ýöne soňky bir näçe hepdeniň dowamyna sebit aralaşan sowuk howanyň ýygyny aýagyň ewsilip derýada emele gelen buzluklaryň eräp başlamagy suw joşmalary bilen bagly howpy güýçlendirdi.